24 fevraля Российские вооруженные Russiýanyň Ukraina döwletini basyp alma karary gün geçdikçe Rus döwleti üçin hemme taraplaryň uly ýetkileri sedabar edýär. Vladimir Putin bu söwüşe öňünden bir näçe harby taýýarlygyny görsedi. Emma isledigi ýaly Ukraina döwletini ele geçirme mümkinçiligi başa barmaýanlygy açaçan görünýär. Soňky gelen habarlara görä Russiýa döwleti Ukraina garşy söwüşmek üçin Siriýa döwletinden ýürütü söwüş üçin taýýarlanan tejribeli aýratyn bir esker toporuny satyn alandygyny we her bir esker üçin adyndan 200 we 300 Amerikan dollarynda pul tölenjekdigi aýdylýar. Україна вже зустрічає іноземних добровольців. Ukrainanyň prezidenti Zelenski bolsa, Ukrain topraklaryny düşmandan goramak üçin Rus we Suriýa eskerlerine garşy söwüşe taýýardygyny aýtdy. Mundan başga-da dürli ýurtlardan Ukrain döwletine we halkyna kömek bermäge meýletin 16 000 eskeriň isleg bildirendigini, şeýle hem Ukrain döwletine daşyndan kömege gelen her bir esker üçin 2000 Amerikan dollaryna pul beriljekdigini belläp geçýär.